Hoş geldin. Biz ýene duşuşarys. Daýza. Pullary gizläp goýmaly. Sen şeýle pikir edýäňmi? Hawa, şeýle pikir etýän. Ony gizlemeli, gizlemeseň ony alarlar. Ony kim alar? Me, al gizle. Oý, men häzir. Oý. Bu açarlaň agyrdygyny, seň inçejik biliňe bu agyr açarlaň nädip agram salmaýanyna geň galýan. Ony özüm götermeli borun-da. Nätjek-de, götermeli-le. Belki ony maňa berersiň. Meň Zita janym. Meň Zita janym. Şeýlemi? Zita janym. Men Zita janmy? Hany aýryl. Nahar taýýarmy? Ýok, heniz taýýar däl. Bar git-de taýýarla. Hany bar, tiz bol.